Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu. Bu gün inşallah sizlere bir köp adamlaryň soragy boýunça bolýar. Aýa Sofiýa mesjidiň bir içini alyp bir ýutuba goý göreli. Atamyz Soltan Mehmet Fatih hezretleri atamyz Soltan Fatih Mehmet Türkmen Oguz atalarymyz nädip fetih etipdir muny. Dünýäde hemme komutanlar, generallar fetih etjek bolup hereket edip gördi, ýöne hiç kim açyp bilmedi da muny. Muny gelip gelip Elhamdülillah biziň atalarymyza nesip etdi. Bu bir Allahym bir beýik nimetdir. Bu Allahym bir müjdedir. Inşallah hal sizler şu Konstantinopoldan galan Sultan Mehmet Fatih atamyzyň fetih etdik şäherindeýiz. Zamanynda dünýä belli bolan Konstantinopoly feth etdi. Biziň atamyz Sultan Mehmet Fatih Hezretleri. Häzirden şu ýer jami bolupdy. Inşallah ýene täzeden açyldy. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. İç tarafına da geçelim. Hemen bärde kamera çekip gaty. İnşallah ýokarysyny görýäňizmi? Taryhy müň ýyllardan uzak müň. Öň gurulan öň kilise bolan soň biziň atamyz Soltan Mehmet Fatih Hezretleri muny jamiýe çevirip elhamdülillah hem şäheriň hem adyny Konstantinopol däl-de Islambul, Islam bu, bu ýer diýip Istanbul diýip goýdy elhamdülillah. Ana görüňler özüňiz hem inşallah bir Istanbula gelseňizler gelersiňizler aýlanarsyňyzlar elhamdülillah. Bu Aýa Sofi jamisindeyiz häzir. Elhamdülillah şuny görkezjekdim. Şonuň üçin beýik milletim mömin musulmanlar inşallah görüň biziň atalarymyz, babalarymyz nähili işler eden, hyzmat eden, islama, bütün alama, insaniýete hyzmat eden. Şonuň üçin inşallah ýatybermezden biziň elimizden hiç zat gelmeýär. Biziň elimizde oružýa da ýok, biziň elimizde güýjem ýok, gudradam ýok diýmälde iman bolsa imkan bar inşallah. Şonuň üçin ýakyndaky boljak hereketlere, ýakyndaky boljak beýik işlere inşallah sizlerem eliňizden geldik hyzmaty goşuňlar, sizem eliňizden geldik ýardamy, kömegi beriňler. Şu zalym, haram, kafir diktatorlary, din düşmany, islamyň düşmany, milletimiziň düşmanlaryny ýok edeli geregi ýok muňa haram diktatorlara. Keleme şahadatyny bilmeýäni kapyrlar geregi ýok. Ynanmasaňyzlar sorap göräýiň şu diktatorlaryň ýanyndakylardan. Keleme şahadat däl, özüni musulmanam diýip oýlamaýar köpüsi dagy. Şu kommunist haram SSR-den galan itler. Şonuň üçin inşallah Teala Robbil Alemin bu itleri, bu kapyrlary ýok etme wagty geldi. Hereket edeliň. Ýakynda ýene hem beýik işler bolýar inşallah. Möminler, musulmanlar birleşi, hasatanda şu Orta Asiýa halklaryny, Orta Asiýadaky 6 döwleti inşallah birleşdirýäs. Nesip etse 6 döwlet birligini Gazagystan, Gyrgyzystan, Garagalpagystan, Özbegistan, Täjigistan, Türkmenistan inşallah birleşdirip soň beýik hyzmatlar edýäs. Häli işimiz köp, etmeli işlerimiz köp. Häli Çinde galan Doğu Türkistany yza almagymyz gerek. Häli Russiýada galan ýerlerimizi almak bar inşallah. Iş köp, hyzmat köp, hiç gaýgy etmäň. Şonuň üçin birleşeliň, hereketimizi edeliň. Häli mundan hem beýik-beýik inşallah taryhlary ýazýas. Ýöne biz hereket etmegimiz gerek, iman etmegimiz gerek. Çünki iman bolmasa peýdasy ýok-da, iman bolmasa hiç hili imkany ýok. Şuny aýtyp berjekdim, elhamdülillah Rabbil alamin. Ýokarsyna bir alyp gören. Görüňler. Ana ýokarsy beýik zamanynda Konstantinopolyň hem merkezi bolan Aýa Sofiýa. Inşallah bu gün ýene gaýtdan açyldy. Ýene gaýtdan hyzmata berildi na bu ýokarsy. Elhamdülillah. Şonuň üçin hemmämizi çagyryp galýas ýakyndaky boljak mitinglere, ýakyndaky boljak hyzmatlara, ýakyndaky boljak diktatorlaryň soňuna ýeteliň. Garaşýas. Assalamu aleýkum.